serdarymyz Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov. Men size yüzlenýän men Duşev Muradyň ejesi Mamedowa täze gün. Men oğlum 4 ýyllar bir güne ýetdi. Indi ýene şonu dowam etip basjak bolýarlar. Oğlum günäsi ýok. Başka günler için şu atoba geldi, şonu çıkarsak indi şu zatlar qaytalanmaýar. Bir güne basıldı men oğlum, arkadaky serdarymyz bana kömek edin, sizden başka kömek edecek adam yok bana. Oğlumu çıkarın indi ýene basılsın. Çırap olmayan bana, gayret edin bana kömek edin. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardym edin.